Bäşlenji bölek Hormatly Molla Abdurahman ahun Teňlitana tagsyryň nan iýip yzyndan el göterip dua etmeli däl we aýat okymaly däl diýse wehabidur diýen sowtysynyň jowabyýasy. Tagam iýip bolaňyzda tewhir galdyrmak dogry däl, aýat Kuran okymak bidgatdyr diýse biliň şol wehabidir. Hamidan we musalliýan. Hanapy fykynda nan iýip bolansoň dua edende el götermeli diýip we aýat okymaly diýip mewjut bolsa, onda nan iýip yzyndan dua edende el götermiýony we aýat okymyýony wehhabi marypy edilse bolar. Ýöne hanapy fykynyň hiç bir kitabynda nan iýip bolansoň edilýon duada el götermeli diýip we aýat okymaly diýip bir däne ybarat hem nakyl däl. Nemune jähetden şul taýda zikretýos. Hanapy fykynda bir mu'teber fetawa, Fetawai Tatarhaniýa, şol fetawada ädäbi taamny ýazypdyr. Ýöne dua edende el götermeli diýip we aýat okymaly diýip ýazmandyr. Mana eşdiňler. Wa emmel erba'atulleti hiýe sünnetun awwaluha en ýusammallaha ta'ala fil ibtidai wes-sani en ýahmudallaha fil intihai wes-salisu en tagtasile ýedeke kablat-taami we ba'dahu werrabi'u en tusenna rijlekel ýusra we tansubal ýumna indel julusi. Fetawai Tatarhaniýa on sekizlenji jildi 181-lendi sapha. We emma tört hyslat ki sünnetdir birlenji Bismilla aýdarsyň taamyň şurusynda we ikilenji hamd aýdarsyň Allah Tagalaga ahyrynda. Ýagny, Elhamdülillahillezî et'amena we sakana we jealena muslimin şul duany ahyrynda okarsyň we üçlenji eliňni ýuwarsyň taamdan öň we şol taamdan soň we törtlenji çep aýagyň düşärsiň we sag aýagyň diklärsiň oturan wakytda. We ýene hem Fetawai Tatarhaniýada nan iýip paryg bolansoň Allah Tagalaga hamd aýtmakdy sünnet diýip tehrir edipdir. We mine's-sünneti en ýahmudallaha ta'ala iza faraga minet'taami fela ýenbagi lehu en ýerfa'a sawtahu bil-hamdi illa en ýekuna jülesâuhu faragu minel-ekli, Fetawai Tatarhaniýa on sekizlenji jildi 180-lenji sapga. We sünnetdendir Allah Tagalaga hamd aýtmak, ýagny duaýy hamdny okymak ki, Elhamdülillahillezî et'amena we sakana we jalana muslimin. Wagtyky faryg bolsa taamdan, bes mynasyp bolmyýa şol kişige belent etmek sesini hamd bilen. Meger inki hemmejlisleri faryg bolsalar nan iýmekden. Görseňiz hanapy fykynda aýat okymaly diýen ybarat ýokdur. Meger ahundädemiz bolsa nan iýip bolansoň aýat okymyýona wehhabiýet tapany basyp dur. Gaty bir biynsaplykdyr we hem saryh iştibahdyr. Nan iýip bolandan soň duaýy hamd hadysdan sabytdyr we fukahalar hem ony täýid edipdirler. Hem çunan Ebu Dawud şerifde gelipdir, An Ebi Saidil Hudri enne Rasulallahi sallallahu aleýhi we selleme kâne izâ faraga min taamihi kâle elhamdülillâhillezî et'amena we sakâna we jealena muslimin. Ebu Dawud şerif ikilenji jildi 538-lenji sapha. Hezreti Ebi Saidil Hudri razyýallahu anhudan merwidir. Bişek Resulallah sallallahu aleýhi we sellem boldy wagtyky parygy bolsa taamyndan aýtýordy, Elhamdülillahillezî et'amena we sakana we jealena muslimin diýip. Hamd bolsun Allah Tagalaga bizlere taam berdi we bizlere içirdi we bizleri musulman aýlandyrdy. Şul duaýy hamdny okanda el götermeli we ýa el götermeli däl Muny öz mezhebimizde geçen muhakkyk alymlaryň kitaplaryna bakyp bul mes'eläni hal etse bolar. Hemçinan Molla Aly Karyl Hanefi müteweffa 1014 hijri, Mirkat şerhi Mişkatda tahrir edipdir. Kalet Tibi rahimehulla delle ala ennehu iza lem yerfa yedeyhi fid-duai lem yemsah we huwa kaýdun hasanun li'ennehu sallallahu aleýhi we selleme kana yed'u kesiren kema fis-salati wet-tawafi we gaýrihima mined-da'awatil Sureti dubura salawati we indan nawmi we ba'dal ekli we emsali zalika we lem ýerfa ýedeýhi lem ýemsah bihima weçha. Mirkat bäşlenji jildi 132-lenji sapha. Aýtdy Tyby delalet etdi hadys şuňa ki wagtyky götermese iki elini duada syrmyýoty ýüzüne we şol kaýda hasandyr. Şunuň üçiniki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kän dua etýorty. Hem çunan iki namazda we tawafda we bulardan başga ma'sura dualarda namazlardan soň we uhlajak wagty we nan iýip bolandan soň we şuňa meňzeş dualary. Götermiýoty iki elini we süýrmiýoty ýüzüne. We hemçinan öz mezhebimizde geçen muhakkyk, mudakkyk alymy berjesta Möwlana Abdulhaý Leknewi rahimehullah bişumar kitaplara haşiýe ýazyp kitabyň hakyny eda eden şahsyýeti ylmy nan iýip yzyndan edilýon dua el götermeli däl diýip öz kitaby Saaýa fi keşfi ma fi şerhil wakaýada tährir edipdir. We dellel hadisu ala ennehu iza lem ýerfa ýedeýhi fid-duai lem ýemsah bihima we huwa kaýdun hasanun li'ennehu sallallahu aleýhi we selleme kana ýed'u kesiren kema huwa fis-salati wat-tawafi we gaýrihima mined-da'awatil ma'thurati duburas-salati we indan-nawmi we ba'dal-ekli weş-şurbi we emsali zalike we lem ýerfa ýedeýhi we lem ýemsah bihima wejha. Saaýa ikilenji jildi 258-lenji safha. Delalet etdi hadys şuňa ki wagtyky götermese iki elini duada syrmyýa düşeni ýüzüne. We şol kaýda hasandyr. Şunuň üçin iki pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem köp dua etýordi. Hem şunan iki namazda we tawapda we olardan başga me'sura dualary namazyň yzyndan we uhlajak wagty we nan iýip bolansoň we suw içenden soň we şuňa meňzeş dualary we götermýordi iki elini we syrmyýordy ýüzüne. Görseňiz, Hanapy fykynda nan iýip bolandan soň okulýan duada el götermeli diýip ýok eken. Belki duaýy hamdny okanda el götermeli däl diýip tährir edipdir. Näme baýys bolduka ahun dädemizge beýle açyk mesaillerde asabany bolup wehhabiýet tapany urup dur. Käşki şul aýtýan gepine Hanapy fykynda bir däne ybarat mewjut bolsa. Çün şewat ez renju illet dil selim, Çün şewat ez renju illet dil selim, Tu'my sydku kizbi ra başet alim, Tu'my sydku kizbi ra başet alim.